Hemmeňize salam. Bugünkü täzelliklerimiz UFC'ň çägine 21 agşam bolan wakalary barada. Bu sanymyzda Gilbert Burns we Kamaru Usmanyň guşaw üçin urşak wagty belli boldy. Olar 13 ýanwarda Las Vegasda Apex arenasynda geçer. Fyodor Yemelyanka Covid sebäpli keselgana açdy we Instagramda olga ulaşýanyny aýtdy. Lukmanlara gollaýanlara sag bolsun aýtdy. Arman Sarykyan duşuk dönen 7 kilogram ýakmalygyny aýtdy. Donald Trump Covington tarapyndan berilen guşawy ofisial sanawyny goşdy. Dünkü press konferensiyada näme boldy we Conor Poirier näme diýdi? Özlerini näle alyp bardylar? Şolar barada bolar. Siz bolsa çaýyňyzy ýanyňyza alyň, biz başlaýar. Rossiýaly ýaş baýat, ýaňy bir 24 ýaşyndaky Arman Sarykyan duşşugy Nasrat Hakbaratov bilen geçirer. Arman öz işleri barada we duşşuk barada öz pikirini aýtdy. Conor bilen bir turnirde çykyş etmek ören gowy. Adatça menden 3-4 adam interwýu alýar. Dün bolsa 20 adam boldy we hemmesi ingilisçe urlaýar. Häzir men akşam 8-de turýan. Maňa diňe bir kunna 7 kiloya kaymak galdy. Men duşşugy tiýdynasym belýär. Ýöne barynsymy muňa gidirmen. Men boğma emelin ulanmak isteyen, bolmasa soňky duşuklamda sudiýalyň çözgüdüne galdy. Inni özüň görkezmek gerek. Sarykyan diňe bir gezek ýeňildi. Olam Islam Makhaçypdan, birinji duşugyna. Soňra iki gezek ýeňiş gazandy. Ol ýeňlişem 2010-njy ýylda boldy. We şol netijeler oňa ýeňjiň ruhyny saklamana kömek edýär. Bilşimiz ýaly, Colby Covington hemiçede Trump'a muştawdy. We wagtyny oňa wagtlaryň guşawyny hem beripdi. Soňra olar dostlaşypdylar. Soňra Trump Woodley'ni ýeňişi bilen hem gutlap jaň edipdi. Häzir Trump prezidentlikden aýrylanyny sebäpli Colby Covingtonyň duşuklaryna prezident hökmüne golluk berip bilmeýär. Dün McGregor bilen Poirier'in press konferensiýasy geçdi. Şonuň üçin konferensiýanyň wajyp berlerini agzap geçeliň. Köpler maňa Conor sen maksadyňa ýetdiň. Sen eýýäm Dana White'den hem baý. Saňa uruşmak näme gerek diýär. Ýöne men şu ýerde bolmagy we fanatlarym üçin çykyş etmek halaýan. Pol guşok gelişi ýaly gitýän zat. Ýöne eden işleň taryhda galýar. Men hem meniň eden işlerimiň filme meňzemegini isleýän. Men çykyş edip ýeňmegi we haýran galyrmagy halaýan. Garalykda oglum bilen öz eden işlemi görüp durmuşdan lezzet almagy arzu etýän. Men şonuň üçin ýaşaýan. Men bu işleň başyndan bäri ba. Habib bardaýsam, maňa bildirýän ýeri ýok. Sebäbi ol üýtgeşiklat göresi gelmedi. Muny maňa Dana White aýtdy. Şonuň üçin duşuga garaşalyň. Bu ýerde märeke we çağırşlar kän, bu ýere kyn biznes. Onuň durmuşy öňde barýar. Men oňa erwetli islämok. Biz 2018-nji ýyly uruşdyk we ondan bäri köp wagt geçdi. Bütün dünýä bu uruşyň diýmediğini bilýär. Sport bu uruşyň gaýtalanmagyna mätäç. Fanatlaryň göresi gelýär. Özüm bardaýsam, men arkaýyn öňe ýörýän. Men ýeňil diwiziony dolanynym we işler nähil bolmalygyny dünýä görkezjek. Eger ol konkurensiýadan ýüzlenirse, guşawyny mahrum etmeli. Biz bolsa guşaw üçin uruşmaly. Dastiny uruşamyzdan soň şeýle bolarym ka diýen. Maňa uruşdan soň ol özüni nähili akdaja gyzykly. Ýöne ol guşawyndan diýenjegini bilýän. Bu zatlar 2018-nji ýylda boldy. Bu wagt 21-nji ýyl. Eger ol uruşasy gelse hiç ýyl mesele ýok. Ýöne ol gaçda görübermeli bolýar. Konferensiýa dowamyna McGregor köp soraw we köp berildi. Aýtmal zadymyz McGregor öňküsine garanyňda düýgünden başgaça. Ol ýylgyrýar, hiç kim kemsiddenok. Ýöne mylaýym öz pikirini aýtýar. Dustin häzir özüni psihik taýdan ýeňil duýýanyny aýtdy. Ýöne ol gaýgyldy görünýär. Bilemok belki turunlaşdyndyr. Ýöne adatyal däl. Dogry. Ol hemme sorawlara gowy jogap berdi. Ýöne üstüne işlemeli zatlar bar. Michael Chandler'i kemsitmek üçin däl. Ýöne ol ejemoglyny meňzeýär. Ol dollugyna şu keşi ýerýär. Ýöne gowmanydy. Ol ören mylaýym, mylakatly, her sorawa gyssanman jogap berýär. Onuň garşydaşy Dan Hooker onuň tersine. Muňa press konferensiýa gyzykly däw bolmaly. Ol konferensiýa aýagy tap çykaly geldi. Bu bir wagt Ben Askariň ýetişýäli. Oňa soraw hem az boldy. Şonu da olara jogap berdi. Olaryň ýüzüňiz duşşugy gyzykly bolmady. İkisiniň meli goýberlen aradaşykda durdular. Ýöne McGregor bilen Poirier'ki bu ýan başgaça görüň. Olaryň eli goýberlen Conor aralykly işat bolmaz ýaly äýnine maýardy. Olaryň arasynda gyska dialog boldy. Poirier, ine şol diýdi.
Honor, ol ýerde näme boljagyny biziň ikimizden bilýärdi. Bulan ikisi hem näme etýänini bilýär. Bu işden soňra guşak üçin duşuşuk. Kimin ýeňjäni bilmek ören kyn. Ýöne bu duşuşuk gyzykly bolar. Dostlar, şoň bilen bugünkü täzeklerimizi tamamlaýar. Sizem öz prognozuňyzy kim haýsy raundda nähile biňje barada tesirde ýokman belläň.